Bir neçe ýyllardan bäri geçirmegi däbi urulan bu halkara festival Merkezi Aziýanyň iň iri medeni çäreleriniň biri bolmak bilen Özbegistanyň gadymy Samarkand şäherine bagdalgaly. Özbegistanyň meşhur Registan meýdançysynda bu halkara çäreleriniň resmi taýdan dawraly açylşy boldy. Çykyş edenler festiwaliň dünýä mukamlarynyň hakyky nyşany öwürlenýäni bellediler. Şunun bilen baglykda festiwaliň dostlarynyň hakyky klubyny döretmek başlangyjy beýan edildi. Birleşen Milletler Guramasynyň ilim, bilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň howanlarlygyna geçirilen bu iri medeni çäre Türksoy, Türkiýe medeniýetiniň we miras garnasy garasy dowlatlariň arkalaşygy ýaly we beýleki awraýly guramalaryň hormatly mihmanlary gatnaşdylar. Şol sana ýurdumyzyň sungudy suwatlaryndan düzülen toparňam wekilçilik eden halkara çäresiniň şäherlerini aýdymsaz bäsechigi Samarkandyň durly ýerlerine suratkeşleriň çykyşlary, medeni gedenekler almy amaly maslahaty we beýleki bir näçe çäherler geçirildi. Türkmen milli güç tepdi aýdymynyň dogonlyk ýurtda guralan bäseçikde ýanglanmagy şatlyk şowkuna wesenip ýokary hukumatlyga eýe boldy. Hakkına aldı büyük diye kuşamalısı taşımız. Hey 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 kuş tepki. Hey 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 kuş tepki. Hey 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 hep şoyla. Kuş tepki hep şoyla. Şark Taronalary halkara aýdymsaz festiwaliniň geçirilýän günlerine günnägör halklarynyň aýdymsaz medeniýeti, ählumumy işlerde dörejlik taýdan ýakynlaşmaň ýolguları atly maksat guraldy. Onu häzirki döwürde sungatlaryň fazlaşy ösdürilişi, dünýä medeniýetiniň öwrenilişi, aýdymsaz sungatlarynyň gadymy kökleriniň dikeldilişi, adamzady parahatçylyga, dost dogonlygy we geljege ruhlandyrmakda dörejiligiň orny bilen bagly çykyşlara orun berli. Esasy bellemeleri festiwali iki ugry ölçüm alýan bäsechim geçirmegi bu forumyň mazmunyny hasa baýlaşdyrýar. Festiwaliň düdümindäki bäsechik halk aýdymsazlarynyň nusgawy ugry, şeýle-de häreketler kompozitorlarynyň eserlerine esaslanýan aýdymsaz ugry boýunça guruldy. Bu bäsechim şertlerine laýyklykda bellenlen minutlaryň dowamyna Türkmenistanyň halk artisti Suxanmerdi Oraverdiýew milli saz gurallardan düzülen orkestrň sazanlaryk etmeginde bir näçe halk aýdymlaryny ýerine ýetirdi. Sazanlar toparynyň Türkmenistanyň halk bagşysy Ustat Halipa Şary Täşmemedowyň awçy mukamy sazyny uly joşlukdan ýerine ýetirdiler. Türkmen halk aýdymlary we milli sazy bu meýdança ýygnanan mihmanlaryň we halkara emilleriniň gyzgyn el çarpyşmalary bilen garşylandy. Festiwaliň ahyrky gününe ajaýyp akşamda geçirilen gala konserti 2 ýyldan bir gezek geçirilýän Merkezi Aziýanyň iri medeni çäreleriniň biri bolan bu aýdymsaz festiwaliniň dawraly jemlenmesi boldy. Ýa-da galyjy tolgunlygy we ýokary guramaçylykly bu festiwaliň jemlenýän pursatlaryna değişli ugurlar boýunça bäsechikleriniň ýeňjileri tiýlaglandy. Şunda Türkmenistan döwletimizden wekilçilik eden toparyň solisti Türkmenistanyň halk artisti Suxanmerdi Oraverdiýew we festiwaliň birinji ornuny diplomy we nyşany şeýle-de pul baýragy dawralýardy goşuldy. Şeýle halkara bäsechiklerine we festiwallaryna awraýly baýraklary eýe bolmak milli sungatymyzy dünýä ýaymak uğruna ähli mümkinçilikleri we şertleri döredip berýän hormat prezidentimiz arkadaşlyk gahrman serdarymyza hemde Kamil Halipalyk mektebi bilen belent nusgawy görýän gahrman arkadaşymyza ähli sunugy suwatlary eýsilmez alkyşlar aýdýarlar. Kilen aýdasym berýär. Men şuň durmuşymda, ömrümde eň bagtly pursatlary baştan geçirýän sebäbi 90 golay döwletiň gatnaşmagyna geçýän bäsechikde birinji ýer almak bol kän talap edýärdi köp zady. Şoň üçin şeýle ýokary derejä münasip bolan men üçin ullukan bagyt. Şu taýdan şu adamyz ýerine düşdi. Ine birinji ýere münasip bolmak, ulu bayragy münasip bolmak bagtyma meýet dur. Şeýle ajaýyp pursatda şu aýdymsaza hormat goýan sungatymyzyň hakky gonlary, türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşymyz, hormatly prezidentimiz, arkadaşlyk gahrman serdarymyz. Şeýle sungat üçin ajaýyp ýollary döredip berýän üçin köp sag bolsun diýaryn.
Janlar sağ bolsun, beliknaşlar aman bolsun. İl yurt bäkmetli, bütün adamlar dähmetli. Durmuşa geçirýän işleri ilmi dama rowaç bolsun. Özbekistan Respublikasynyň Medeniyet Ministri, Özbekistanyň halk artisti, Türkmenistanyň at galanan artisti Azotbek Nazarbekow öňü bilen biziň ýurdumyzda geçirilen şark taronlary halkary aýdymsat festivalina gatnaşan Daşary ýurtlusynyň ustatlarynyň hemmesine tüýs ýürekden hoşalyk bildirýän. Soňky ýyllarda ýokary derejede geçirilen duşuklaryň we gepleşikleriň netijesinde sevdiň ýurtlarynyň arasyndaky medeni insanperwer ulgamda hyzmatdaşlyk gatnaşlary ösüşiň täze derejesine çykdy. Täze taryhy ýa-da öýdara medeni gatnaşyklaryň ösdürilmegi dogonluk haklaryň gyslyşykly hyzmatdaşlygynyň baş şertini emele getirýär. Özbekistanyň Samarkand şäherinde geçirilen halkary aýdymsat festivalina dogonluk Türkmenistanyň sunum ustatlarynyň gatnaşyp bayrakly orunlara münasip bolmagy bizi has begendirýär. Munyň özi dogonluk ýurtda milli medeniýetiň we sunuwatyň ösdürilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýändigini äşkär edýär. Şu ýerde bir zat aýryp bildirmekçi. Olam Türkmenistanyň we Özbekistanyň prezidentleri eýdigderli duşup, dürli urlar şortanda medeni insanperwer ulgamdaky iki taraplaryň gatnaşyklaryň netijelik häsiýeti eýe bolmagyna möhüm ähmiýet berýärler. Ma'lum bolşaly şu ýylyň awgust aýynyň başynda Gazagstanyň paýtagty Astana şäherinde Merkezi Aziýanyň döwlet başçylarynyň 6-njy konsultativ duşugynyň çäklerini Türkmenistanyň we Özbekistan Respublikasynyň prezidentleri duşup, iki taraplaryň hyzmatdaşlarynyň dürli urlary, şoltanda medeniýet we beýleki möhüm urlary öz üçin alýanlyk barada aýdyldy. Şeýlelikde ýokary derejedäki duşuklar medeni gatnaşyklaryň ösdürilmegine möhüm orun eýleýär. Yine burada aýryp bildirmeli. Olum ýakynda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Gahrman Arkadagyň biziň ýurdumyzyň prezidenti bilen telefon arkaly söhbetdeşligini iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň häzirki wagtda hil taýdan täze derejäge çykandygy bellenildi. Bu orada medeni ulgamda hyzmatdaşlygyň hasy ösdürilmegine ol itergi berdi. Şeýlegem Türkmen halkynyň beýik söz ustady Magtumul Pragynyň 300 ýylyk münasibetli dawarlara Özbekistan Respublikasynda da giň orun berildi. Onu giňden dawaralandyrmak Özbekistan Respublikasynyň prezidentiniň degişli resmi namasy bilen berkidildi. Munyň özi Türkmen we Özbek halklarynyň gatnaşyklarynyň taryhyň gadymy döwürlerden gödbaş alýandygynyň nowatdaky subutnamasıdır. UNESCO-nyň howandarlygyna geçirilen halkary aýdymsat festivali dogonluk halklarynyň sunwatlarynyň ýakyndygyny, onu hasy jewitleşdirmäge, sevdiň ýurtlarynyň medeniýet we sunuwat ustatlarynyň uluglyklaryny bildirýändigini äşkär etdi. Sözüň ahyrynda bolsa Türkmen wekillerini gadanan üstünligi bilen ýene gürede tüýs ýürekden mübarekleýän. Sag bolun.